Azatlygyň odalym habar berýärli, şu ýylyň 11-nji oktýabryna Stambulda Türkmenistanyň bolmagy çak edilýän näberli 5 adam 3 türkmen aktivistini urup ýenjipdi. Hüjüm edenler Stambulun Kadıköy etrabynyň söýütli Çeşme köçesinde Oğuz medeniýeti hyzmatdaşlygy we bilim jemgyýetiniň ofisiniň golaýyna aktivistleri garaşypdylar. Hüjümden bir näçe ay öň Azatlygyň Çeşmeler ýakyn wagtda Türkiýedäki aktivistlere fiziki batyş ediljekdigi barada habar berdiler. Aktivistler hüjümçileriň türkmen migrantlaryna meňdemeýänliklerini garamazdan türkmen çöwürleşenliklerini azatlygy ma'lum etdiler. Bu bolsa onuň arkasynda Türkmenistanyň ýörüýti uglunyň durýanygy barada şüphe döretdi. Azatlygyň Stambuldaky we Aşgabatdaky Çeşmeler aktivistleriň şüpheleriniň esaslydygyny görkezýän maglumatlary berdi. Türkmen aktivistlerine edilen hüjümden bir näçe gün soň 16-njy oktýabrda ýerli wagt bilen agşam saat 9:40-da Stambulun halkara howa menzilinden bort belgisi EZA 779 bolan Türkmenabatýag ýollarynyň Boeing 777-20 uçory ýola çykdy. T-5-486 belgili ugur ýük reisidi. Uçor ýükden başga da 20 golaý türkmen raýatyny alyp gitdi. Olardan 5-si Azatlyk radiosyna ma'lum bolşuna görä Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri bolmaly. Bu 11-nji oktýabrda bolup geçen wakalardan, ýagny 5 sany näberli adamyň 3 türkmen aktivisti Aziz Mehmetow, Nur Muhammed Anaýew hemde Bagtyar Gurbanow edilen hüjümden soň Stambuldan Türkmenistana uçan ilkinji reisdi. Azatlyk radiosynyň Stambuldaky we Aşgabatdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä 16-njy oktýabrda Türkiýeden Türkmenistana uçanlardan 5 sanysy türkmen aktivistleriniň ýenjilmegine göçgöni gatnaşygy bolan MHM-niň operatiwnikleri bolmaly. Nur Muhammed Anaýew görewçilik kameralarynyň düşürilen video klipi Azatlyk radiosyna berdi. Ol ýerde hüjümden bir näçe minut öň aktivistleri kowalap ýören pursat görkezilýär. Anaýewiň aýtmagyna görä hüjüm edenler 5 adam bolmaly. Olardan 4-üsiniň şekli 30 sekundluk videoda galypdyr. 3-üsi gara şikli, kellilerine gara beysbol kepkasy bar, ýüzleri medisina maskaly. Olardan biri görnüşinden operativ toporyň ýol başçysy bolmaly. Onuň ýüzünde maska ýok, ýegni ak futbolkaly, ýaşyl sport penjekli, goňrat ýaşyl jalbyrly. Azatlygyň Çeşmesi Flight Radar servisiniň maglumatyna laýyklykda 17-nji oktýabrda ýerli wagt bilen daňlan 3:20 töweregi Türkmenabatýag T-5-486 reisi bilen gelen uçurun ýolagçylaryň arasynda hutşony hem tanapdyr. Beýleki üçsini tanap bilmendir, ýogsa olaram dik boýlu hem sagdyn bedenli görnüpdirler. Bäşisiniň hem boýy 180-185 cm bolan sportçulary çalymdaşdy. Bäşisi de gara papakly hem gara geyimlidi. Diýip Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň operatiwnikleri diýilip çak edilýänleri Stambuldan Türkmenabat şäherine uçmadan ozal gören bir çeşmeýär. Video ýazgyda bolanlardan bir adam tanadyan Azatlygyň Aşgabatdaky Çeşmesi aktivistleriň ýenjilmegine gatnaşanlar diýilip çaklanýan 5 adamyň 17-nji oktýabrda Türkmenabat şäherine gelenligini tasdiklady. Solun olar dissime Aşgabatda gitdiler. Bellemeli tarapy Türkmenistana gelýänleriň himmetiniň sultan ritmiýetleri hem 3 hepdelik karantinden geçmelidigi hukmany. Mysal üçin geçen tymyz Moskwadan gaýdyp geleninde hatda Gorunlyk ministri Begenç Gündogdiýew hem karantinde boldy. Ýöne ol talap MHM-niň operativ gullukçylaryna degisli bolmady. Ähtimal bu maglumatlaryň tyzmagynyň öňüne almak çäresi bilen baglanşyklydyr. Diýip Azatlygyň Çeşmesi aýdýar. Öz howpsuzlygyna ähtiýaç edip Çeşmeler azatlyk bilen öz iş ýerleriniň görnüşini aýan etmezlik şerti bilen gürleşmäge razy boldular. Ýöne bellemeli tarapy ozalym ygtybarly maglumat beren Aşgabatdaky bir çeşme Azatlygyň habarçysyna öýde çykyp MHM işgärleriniň Stambulda raýat aktivistlerini urup ýençmek çäresine gatnaşmagynyň çaklanýanlygyny ma'lum edipdi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginden bölümiň 5 işgärleriň Stambulda edýän işleri barada düşündiriş almak üçin edeni köp finanşyklary şowsuz boldy. Şeýle hem Türkmenistanyň Stambulda konsullugyndan tesbir almak mümkin bolmady. Bu material taýýarlananda hüjüm edenleriň Türkmenistana gaýdyp baranyny görkezýän başga bir zat bolup geçdi. Rehimsiz urulmagyň pidalaryndan biri Nur Muhammed Anaýew bilen 30-njy oktýabrda Türkmenistanyň YouTube blogçysy Şatlyk Şeýhiýew habarlaşyp hüjüm wagtynda gulanan şahsy zatlarynyň onuň ýanyndadygyny aýdypdyr. Ýatdasak aktivistleri ýenjenligi çak edilýän MHM gullukçylary Nur Muhammed Anaýewiň içinde dokumentleri, telefony, öýüniň hemde Oğuz medeniýeti hyzmatdaşlygy we bilim jemgyýetiniň ofisiniň açarlary bolan sumkany zor
soru bilen alypdylar. Azatlyk bilen söhbetdeşlikde Anaýewiň aýtmagyna görä daşardaky türkmen aktivistlerine garşy töhmetçilikli çykyşlary bilen tanalýan Şyhyýew öz aýdanlaryny suwut etmek üçin ogurlanan açarlaryň suratyny beripdir. Anaýew suratdaky açarlaryň hakykatdan hem özüniň küdügini aýdýar. Ýöne hiç açan olary suraty düşürmeýändigini, şonuň üçin suraty şol açarlar kimle bolsa diňe şonuň iý berip biljekdigini düşündirýär. Azatlyk şatlyk Şyhyýew bilen habarlaşmagy başardy. Azatlygyň soraglanyna jogap bermekden gaça durýanyna garamazdan ol açarlaryň dogrudan hem özüne döwni tasdiklady. Hawa, men açarlaryň suratyny iý berdim. Ýöne nädip iý berendigimi, suraty nireden alandygymy aýtsak däl. Munuň üçin goý ol Anaýew kellisini döwsün. Eger ol meni suwdy bermek islese, goý kaziýeti ýüz tutsun, diýip Şyhyýew ma'lum etdi. Azatlyk ondan Stambulda ugurlanan zatlaryň Türkmenistana nädip baryp ýetmegini soranna aktiwistlere garşy görüşüji blogçy. Gelin men size şeýle diýeýin. Belki ol açarlar ugurlanan däldir, amen alandyryn. Belki de ol açarlary maňa sowu tökmünde berendirler. Belki de men onu buýrandyryn. Ine size sapaň üçüji, haýsysyny halasaňyz şonu da tutun, diýip teklip etdi. Hem de türkmen aktivistlerini ýigrenýänligi sebäpli muny edýänligini aýtdy. Özüni garaşsyz blogçy diýip atlandyrýan orta aralykdaky YouTube trolleriniň başga bir ýurtda ýerleşen opozisiýa aktivistlerini hüjüm edip biljekdigini çaklamak kyn. Ýöne aktivistleri hüjüm edenler we sumkany ogurlanlar açarlary oňa berip bilerler. Şyhyýewiň aýdýaly tutulup bilinjek sapak şol bolup biler. Azatlygyň çeşmelerinden 1 awgust aýyna Türkmenistanyň häkimetleriniň türkmen raýat aktivistlerine fiziki zorluk ulanmak ýaly dürli provokasiýalara taýýarlygyny habar berdi. Muny Azatlyk beýleki bir çeşmeden diňe sentýabryň ahyryna tasdikladyp bildi. Maglumata görä Aşgabat Ankaradan Türkiýedäki türkmen protest hereketiniň iň işçiň wekillerine garşy aýgytly çäreleri görmegi talap edipdir. Munyň öwrüne Türkiýe Geňeşi goşulmaga razylyk beripdi. Çeşmeleriň habar bermegine görä türkmen opozisiýasyna edilýän basyşy artdyrmak meselesiniň ýapyk gaplaryň aňyrsyna maslahat edilendigine garamazdan Türkmenistanyň ýürüýti ugurlugynyň Stambuldyň merkezine hüjüm guramagy, goý ol öz raýatlaryna bolsun, olaryň muňa ruhsady barmydy? Bu soru gastyna galýar. Türkiýanyň daşary işler we içeri işler ministrliklerinden haýsydyr bir tesbir almak mümkin bolmady. Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri Türkiýede öz şahsy islegleri bilen zorlukly jinaýatlar etmek üçin gelen bolsalar, olaryň bu hereketini 3 ýyl mundan ozalky Saudy Arabistanyň hereketleri bilen deňeşdirip bolar. 2018-nji ýylyň oktýabr aýyna Saudy Arabistanyň Stambulda konsullugyna 15 adamdan ibarat ýürüýte jinaýat topury Saudy Arabistanyň dissident jurnalisti Jamal Khashoggi'ni rehimsizlik bilen ýok edipdi. Urulup ýenjilmegine garamazdan türkmen aktivistleriniň bagtyna adam pidasy bolmady. Olar agyr ten yarasyny aldylar. Aziz Mehmetowyň gözüne şüket ýetdi we burnu döwüldi. Bagtyar Gurbanowyň ýeňsesi döwüldi. Hem güýçli urgudan ýaňa betonyň üstüne ýykylyp beýnisine sarskyny inni. Oňa ýadynyň bölekligini ýitmegine diagnoz goýdular. Nurmuhammed Anaýew hem elinden şüket aldy. Türkmen aktivistlerine edilen hüjümden dogry bir ay geçen soň Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhamedowy Türkiýe dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk keňeşiniň sammitine gatnaşmak üçin Stambulda geldi. Türkmenistanda dowam edýän açlyk, işsizlik ýaly açaçan agyrlaşan sosial-ykdysady meseleler hem ýurduň içinde hem de daşynly adamlaryň nägililigini artdyrdy. Rejim ýurduň öz içindäki hökümete garşy garaýşlary gysga wagtyň içinde ýatyryp biler. Şol sebäpli häkimetler watanyna rejimiň repressiýalaryna duçar bolman değişlilikde has azat hereket edip bilýän Türkiýedäki ýüzlerçe müň migrantyň arasyndaky raýat aktiwliginiň artyp başlamagyndan aýratyn alada galýar. Şu sebäpli Türkmenistanyň MHM-si Stambuldaky operasiýa başgoşan bolmagy mümkin. Birleşmiş Ştatlaryň 4 kanun çykarjysy Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhamedowy ýürüýte hat iýerip türkmen türmelerindäki syýasy tutsaglaryň boşadylmagyna çağırış etdi. ABŞ-nyň Illinois ştatynyň senatory Dick Durbin'in web saytynda çap edilen habara görä, bu hat Durbin we onuň başga 3 kärdeşi senatorlar Patrick Leahy, Sherrod Brown, Tom Malinowski tarapyndan 16 noýabrda ýollandy. Biz Türkmenistan halkara guramalaryna şol sanda bütün dünya sewda guramasına goşulmak we öz ykdysadyetini dünya tanıtmak üçin sizin administrasiýaňyz bilen uly mailnama ýazarlaýarka gyzyklanma bilen ýazýarys. Dünya ykdysadyetine mundan beýlekde gatnaşmak üçin şular ýaly hoşniýetli tagyrlar şüphesiz ýurduň adam hukuklary ýazgylaryna has köp üns bermek bilen güýçlenir diýilip hatda bellenilýär. Kanun çykarjylar öz hatynda Berdimuhamedowy tutsaglikda saklanýan syýasy bendileri boşatmaga çagyryp
jurnalist Nureldi Halykowyň, Lukman Hursanay İsmetullayewanyň we aktivist Gulgeldi Ananiýazowyň ykwalyna aýratyn üns çekýärler. Ananiýazow 2008-nji ýylda Norwegiýadan Türkmenistana gaýdyp gelende tutsag edilip 11 ýyl azatlykdan mahrum edildi we onuň tutsaglyk möhleti 2019-njy ýylda uzuldyldy. Biz jenap Ananiýazowyň türmeden boşadylandygyny eşidip begensekde ol üzüňelikde we yaramaz şertlerde saklanyp galýar diýilip kanun çykaryjylaryň hatynda bellenilýär. 1995-nji ýylyň 12-nji iýulynda Aşgabatda hökümete garşy geçirilen parahat protestin guramatçylarynyň biri 1996-njy ýylda uzak möhletli türme tutsaglygyna höküm edilen we halkara batyşlary esasında azatlyga çykan Ananiýazow ýurtda häkimiýet çalşandan soň ýygyna dolanyp serhetden bir kanun geçmekde günäl tapylypdy. ABŞ-nyň kanun çykaryjylary COVID-19 pandemiýeti bilen bagly garaşsyz neşirlere goşan möhüm goşantlaryny göz öňünde tutup Halykowyň derrew boşadylmagyny hem çagyrdylar. Türkmen News neşiriniň habaryna görä ştatdan daşar habarçy Halykow bütün dünýä saglyk guramasynyň missiýasynyň agdalarynyň Aşgabatdaky suratlaryny habar terişdelerine iýerenden soň galp aýplamalar esasında 2020-nji ýylda 4 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Türkmenistanda tutsak edilen Lukman İsmetullayeva barada aýdylanda bolsa, ABŞ senatorlarynyň sözlerine görä, onuň işi Ýewropa parlamentinde ara alınıp maslahatlaşylandan bir gün soň tutsak edilmegi we iş getilmegi, öňe sürülen korrupsiýa aýplamalary dünýäde Türkmenistanyň negativ keşfini döretdi. Bu ýyl Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygy indiki ýyl bolsa, Aşgabatyň ABŞ bilen diplomatik gatnaşyklarynyň dikeldilmeginiň 30 ýyllygy bellenilýär. Biziň ýurtlarymyz Söwda we Merkezi Aziýanyň howpsuzlygy ýaly umumy bähwitler boýunça hyzmatdaşlygy dowam etdirýärkä, bu meseleleriň çözülmeginiň biziň giň gatnaşyklarymyzda hasam güýçlendirjekdigine ynanýarys diýilip hatda bellenilýär. Mundan ozal ABŞ-nyň senatorlary Türkmenistanyň türmelerinde saklanýan syýasy tutsaklaryň ykwaly barada ençeme gezek alada bildiripdiler. 2020-nji ýylyň iýulynda Birleşen Ştatlaryň prezidentligine öňkü kandidat Mitt Romney bilen birlikde Birleşen Ştatlaryň 12 senatory Merkezi Aziýanyň 5 ýurdunyň liderlerine ýüzlenip syýasy tutsaklary şolsanda Ömrüzak Omar Kuliýew bilen Gulgeldi Ananiýazowy azatlyga goýbermek barada çağırış etdiler. Türkmen häkimetleriniň bu ýylky pagta planynyň dolandygyny yglan etmegi bilen Lebapda ýaşaýjylarynyň gytçylygy öwrülen pagta ýagynyň geçen ýyllarda hem bolsa ýaly, az wagtlyk hem bolsa dükan tekçilerinde peýda boljakdygy baradaky umytları puja çykdy. Sol bir wagtda ýerli ýag zawodunyň hünärmenleri ýagyň ýeterlik mukdarda öndürilýändigini, emma onuň soňu bilen ýerli bazarlara uradylman wagonlap başga bir tebitlere ýollanýandygyny belleýärler. Pagta ýagynyň satudan dogly ýitenine 1 ýyl çemeti wagt bolandyr. Öňler Türkmenabatyň gök bazarynyň girelgesinde ýag açaçan satylan bolsa, ol häzir düýünden tapdyrmaýar. Geçen ýyllarda pagta ýygnalyp gutarlandan soň Sewitiň dukanlarynda gysha çenli ýagy arkaýyn tapsa bolýardy. Adamlar öňünden onlarça litr ýagy satyn alyp goýardy. Emma bu ýyl beýle bolmady. Ähli umydymyz puja çykdy. Häzir hususy dukanlarda hem pagta ýagy ýok. Diýip eferde adynyň üýtgedilip tylla diýilip tutulmagyny soran 50 ýaşlaryndaky Türkmenabatly gurrun berdi. Azatlyň ýerli habarçysy bilen 18-nji noýabrda söhbetdeş bolan tylla beýleki azy karytlar ýaly ýagyň hem ýiti gytçylygynyň arasynda emel edip gün görmeli bolýandyklaryny aýtdy. Paýok bilen her aýda berilýän 1,5 litr pagta ýagy we 1 litr güne bakar ýagy 5 adamlyk maşgalanyň mätäçligine ýetmejektigi aýdyň. Biz we beýleki hojalyklar gassaplardan etiň adatça geçmeýän ýag böleklerini satyn alyp, otda köýdürip ony nahar taýýarlamak üçin ulanýarys. Diýip tylla sözüne uçdy. Türkmenistandaky dowam edýän ýeti ykdysady krizisi, azy gytçylygyny we gymmatçylygyny boyun almayan Türkmen häkimetleri we media terişdeleri Lebapda ýerli pagta ýagynyň eýýän 1 ýyl töwerek wagt bäri tapdyrmaýandygyny, selidi pagta hatyly ýygnalsa-da, onuň çygydynyň öndürilen ýagyň Sewitiň dukanlarynda satyp çykarylmaýandygyny hem düşündürüş bermeýärler. Emma azatlyň habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan Türkmenabatýag zawodunyň hünärmeni muny zawodda öndürilen ýagyň ýerli bazara uradylmaýandygy bilen düşündirýär.
Biziň kärhanamyz ýurtdaky iň iri ýag zawodlarynyň biri hasaplanýar. Onuň 24 saatyň içinde 250 tonna çygdy işlemäge mümkinçiligi bar. Häzir önümçilik değişiklikde oňat. Gündelik 150 tonna çenli çygyt işlenýär. Emma ýag soňu bilen ýerli bazarlara uğradylman wagonlar bilen başga bir ýerlere äkdilýär. Bu ýagdaý geçen ýyl zawodyň ýolbaşçy düzüminiň dogly täzelenmeginden soň döredýär. Dip atlandyrylmasyzlygyny soran Türkmenabatýag zawodunyň hünärmeni bellidi. Ýatdatsyk azatlyk soňky ýyllarda Lebapda baş prokuraturanyň hemde ýokary güdüçiligi darasynyň derňewçileriniň gatnaşmagynda durly senaat kärhanalarynda şol sandy ýag zawodlarynda hem giňgerimli derňew işleriniň geçirilendigini, munyň netijesinde ençe resminiň hem tutsag edilendigini habar beripdi. Ýokarda beýan edilen ýagdaýlar, şeýle-de ýerli zawodda öndürilen ýagyň bu ýyl näme sebäpden başga sebitlere we anyk nira ugrudylýandygy boýunça Lebap vilayet häkimliginden we Türkmenabatýag zawodundan resmi ýagdaýda maglumat almak başartmady. Galy bersede mundan owal azatlyň habarçylary bilen anonimlik şertinde söhbetdeşip bolan Lebaply hünärmenler bu ýyl Lebapda ýygnalan paktanyň çygydynyň ýag bermek derejesiniň 80% töweregi pite gaçandygyny hem gurrun beripdiler. Türkmen häkimetleri geçen hepde ýurt boýunça pakty planynyň boşnamasynyň dogly berjä edilendigini habar berip, döwlet harmanyna 1.250.000 tonnadan gowrak pakty tapşyrylandygyny ma'lum etdiler. Şu ýyl Türkmenistanda pakty ýygym mögsümine resmi derejede 8-nji sentýabrda girişildi we ýurt boýunça 620.000 hektar meýdana gowaça ekildi. Sol bir wagtda ýerli habarçylarymyz gowaça ekilen meýdanlaryň köpsinde paktanyň dogly göwürmändigini aýdyp, döwlet plan boşnamasyny dolup bilmedi kärindiçileriň köpdigini belleýärler. Bu ağırlykda pakta ýagynyň ýetmezçiligi barada gurrun beren Türkmenabatly tylla ýurtdaky dowam edýän ýeti ykdysady krizisiň arasynda maşgalasynyň gün güzeranyny aýlamak üçin çäkli derejede paýok hukmynda berilýän ýagy hem öz hajatlary üçin ulanman, onu gaýtadan satyp çykarmagy mejbur galandygyny aýdýar. Yarım aç ýaşamaga öwrenşipdirsem, soňky alan pakta ýag paýogumy goňşyma 50 manada sattym. Onsuzam gystanan ýagdaýymyzda ençeme gedek öý goşlarymyzy hem satmaga mejbur galypdyk. Durmuşymyz gün saýyn yaramazlaşmasa gowulanmaýar. Diýip tylla sözüne goşdy.